Gençe, TikTok'ta son koyan videom gördüňmi? 200 000 görülme alaytdyr o. Ýok, göremok, näme goýdun? Çağalara köke süýüp baýlap video goýdum molin. Irden turup görsem uçaýpdyr videom. Adamlaram göri baygaty. Görköz men paýlajak bolsaň diýip ýazypdyrlar. Göriplik bolanoga olak Murat. Sadaka gözet berilmese gowa. Sadaka berip adama kömek etmek däl oň aladasy. Ýasasy goýan videosy ýörese bolýar bu. Oňarsaň sen emet. Side şondan maşaraňlyk. Dogry diýäňdi. Biz senki ýaly edip bilemdi. Biz näme segem Allahyň razylygy üçin edýäs. Men boşlam taýyna sana maşynyň ýagyny çalşyp ýola düşük. Bolýar häzir. Baroýdan 20 litr ýag var, şonu alyp çyk. Muaferet. Bir de kiçi maşina goýmany ýaýdan ýaz Türkmeniň ýagyny. Bu da uly maşyna goýup ýurt daşyna gidip ýatyr. Salam, Amerikan. Bolýar. Birime. Hawa biri. Düşüňde. Hawa diýişimde. Ba. Kim kal men senden alyp Yetişäňmi? Hawa. Kömek gerekmi? Ýok. Bar görşer. Sizin kofýaňyz. Başga da gerek zat bolan. Sen gorkma. Babar ýöne düş. Meni içeri gidemem. Men sen ýanymda. Biz hemişe bile bolar. Hawamy? Ýok. Hawa. Sağ olun. Vay, mon bolam şunu. Onu nereden tapdın? Ha, näme? Göwrüňe meten okla. İlk sen mektepden uçurum valla. Üniversitede kıyınyapsın. Gelişmendirmi? Gelişipdir. Dine eline kepter alaymalı. Kaka, amana kepter sargayali. Kepteri? Ha, kepteri näme çek bolan gaýdym? Oho, tügeleme. Aman oglum, senem uçurumlara goşuljak bolýarmy? Ýok, kaka, goňşymyz Zarahan. Şol mektebe uçurum eşigine gidip barýan eken. Menem şonu görüp öweslen aýdym. Nesip bolsa, senem bolarsyň wagt gelende. Bunu geyme üçin gowja okamalla ýöne. Way, okaýana. Oglum, jerene göz edip inniki ýyl mekdebiň iň görelli okuwçysy bolsana. Bolaýarmyka? Näme bolman? Men saňa suwul ederim, şonu görersiň. Wah, oglum, okuwy toranyň bilen mesele çözüläýän nokta. Durmuş, onuň ädimler bilen esasy okuwy tormak däl. Okuwdan soňam täze başlangyç bilen dowam edip, jemgyýetimize peýdar bolup bilmek. Onu uçurumlar durmuşa inni başaýada. Hawa gaýdym. Inni uçurum bollar. Galam öz ellerine, öz hekaýalaryny özleri ýazmaly.